Türkmenistanyň häkimetleri aýal gyzlaryň daş keşfine gödökçülük etmegini ýene güýçlendirdi. Polisiýa aýal gyzlary jinsy gyzga we dar köýnek, makiýaż, ýüz boýagy we sary saç üçin saklaýar. Azatyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, soňky günlerde bu ýagdaý hususan da ýurdun gündogorundaky Lewap vilayatynyň etraplarynda bolup geçýär. Sary saçly, ýüzi boýagly, jinsly, gyzga ýupkaly we dar köýnekli aýal gyzlar Lewap polisiýasynyň üns merkezine düşdi. Şu günler Farap we Darganata etrap merkezlerinde yerli polisiýa milli türkmen eşiginden tapawutlanýan geyimli aýallary saklaýar. Azatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä saklanýan aýal gyzlar polisiýa bölümlerine ekidilýär. Polisiýa olara uzyn köýnek geymen we gara saçly bolmagyň zerurlygy barada düşündürüş berýär we olardan talaplary ýerine ýetirmek barada dilhat alýar. Polisiýa bu talabyň anyk sebäbini düşündirmeýär. Aýallaryň saklanmagy we jananlaryň geyimine hem daş keşfine degişli talaplar barada resmi düşündürüş almak mümkin däl. Lewap vilayatynyň häkimligi we yerli polisiýa bölümleri jogap bermeýär. Bu ýagdaýlara göninden göni gatnaşygy bolan yerli ýaşaýjylar bilen gürleşen habarçylaryň sözlerine görä, aýallaryň daş keşfine gödökçüligi güýçlendirmek talaby Täze içeri işler ministriniň başlangyçlary bilen baglanyşykly bolupdyr. Hususan da İçeri işler ministrliginiň täze başlygynyň karary bilen yerli polisiýanyň ýolbaşçylarynyň ahlaky gowlandyrmak we jelepçiligi ýok etmek çärelerini güýçlendirmek talap edilipdir. Bu arada tutulan jananlara polisiýa bölümlerinde düşündürüş we terbiýeçilik işleri geçirilen wagtynda habar berilipdir. Mundan başga da käbir aýallara ten satmak bilen meşgullanmakda şüphe bildirilipdir. Munyň bilen bir wagtda habarçylaryň we yerli çeşmeleriň bellemegine görä aýal gyzlaryň makiýaż we adaty türkmen eşiginden tapawutlanýan geyim üçin tutsak edilmegi bilen birlikde polisiýa işgärleri tarapyndan gödökçülük edilýän bir kanun ten satmak üçin öýler we hyzmatlar sebitde işlemegini dowam etdirýär. 1-nji ýylda Içeri işler ministriniň başlygy wezipesine Öwezdirdi Hojaniyazov bellendi. Ondan öň İçeri işler ministriň orunbatary bolup işleýän bu täze ýolbaşçy polisiýa polkowniki derejesini hem aldy. Türkmenistanyň gündogor sebitiniň ýaşaýjylary täze ministr bellenenden soň destine birnäçe täzelik bilen ýüz boldular. Birnäçe gün ozal Azatlyň habarçylary awtolog ýuwmak we bejermek boýunça kärhanalaryň köpçülikliň ýapylandygyny habar berdiler. Yerli häkimetler bu çäräniň ýurdun täze içeri işler ministriniň buýrugy bilen geçirilýänligini aýtdylar. Türkmen häkimetleri birnäçe ýyl bäri dürli çäklendirmeler we gadagançylyklar arkaly ilatyň daşky görnüşine gödökçülük etmäge tinanýarlar. Türkmenistanda aýal gyzlar ilkinji gedek 2018-nji ýylyň bahar aýlarynda dar köýnek giýmekden we makiýażdan ýüz öwürmek, şeýle saçyny sary reňke boýamazlyk ýaly talaplar bilen köpçülikliň ýüz bolupdy. Aýallaryň daş keşfine degişli talaplar sebäpli Aşgabatyň polisiýasy tarapyndan tutsak edilmeler we jerimeler barada hem ençeme gedek habar berildi. Käbir idaralarda aýallardan milli türkmen balaklaryny giýmek hem talap edildi. Soňra bu talap okuw jaýlarynyň okuwçylaryna hem giridildi. 2020-nji ýylyň baharynda türkmen döwlet işgärlerine boýalan saç ýasama, kirpik we dyrnagy boýamak ýaly zatlar gadagan edildi. Azatlyň habarçylary polisiýanyň köçüde aýallary saklap, olara haýbat atanlygyny, olaryň iş ýerine habar bermek we jerime salmak bilen gorkudanlygyny habar berdi. Tidar Aşgabatyň köçelerinde polisiýa milleti türkmen bolmadyk aýal gyzlara hem olaryň geyimine we daş keşfine degişli bellikleri ýygy-ýygydan edip başlady. Türkmen häkimetleri ilatyň daş keşfine we geyimine gödökçülük etmek tinançyklarynyň anyk sebäbini resmi taýdan düşündirmeýärler. Diňe munyň türkmenleriň taryhy we medeni däplerini ýatda saklamak we milli köklerini ýitirmezlik zerurlygyny gaýtalaýarlar.